Garawum hojalyk jemgyýeti polipropilendan dürli görnüşli haritleri öňdürçilen hemde eksport edijilen bazaryna Merkezi Asyada öňdebarçylan biri bolup durýar. Bu öňümçilik toplumynda dünýä öňdebarçy innowasion tehnologiýalaryny ulanma arkaly taýýarlanylýan haritler berkli hemde ulanyş maksatlary bilen tapawutlanýar. Garawum hojalyk jemgyýetiniň bir ýylda 2500 tonna önüm öndürmäge mümkinçiligi bar. Bu ýerde esasen buýrmalar esasında dürli görnüşli torbalar, köp gatly ağız burun örtükleri, bir gedek kullanylýan lukmançylyk eşikleri we başga aplary, şeýlehem başga-da bir neçe önümler öndürilýär. Bu haritlerdiň bir günnelik durmuşda kullanylýan dokma önümleriniň orny tutman, eýsem daşary ýurtlardan getirilýän şeýle haritleriň sanynyň azaltylmagyna, ýurdumyzyň eksport mümkinçiliginiň artmagyna özüniň oňy täsirini ýetirýär. Bu öňümçilik toplumyna öz işlerine ustat, ýokary hüner taýýarlykly ýaşlaryň dähme çekmegi, ýokary hili önümden öndürilmegine mümkinçilik berýär. Garawum hojalyk jemgyýetiniň öňümçiligine zerur bolan çygmalyň, ýani polipropilenin ýurdumyzda öndürilýänligi işleň sazlaşykly urulmagyna mümkinçilik berýär. Bu ýerde ornaşdyrylan öňdebarçy tehnologiýalaryň kömegi bilen polipropilendan alynan süýüm dokma suwuny ulanman, bir-birine öz başdak usuly birikdirilýär. Bu önümler dikkatlygy, güýçi, ýugmagy durunluklygy, howany geçirçiligi bilen tapawutlanýar. Kerhanaň önümçiligi daş gorşawy goramak, saglyk goraş we zähmet howpsuzlygy we weta halkara ölçegleriniň talaplaryna laýyk gelmek bilen degişli şahadatnamagy ýetir. Garawum hojalyk jemgyýetiniň hunermenleri geljekde kerhanaň önümçilik kuwatyny hasam artdyrmagy, doly we berkil gödäwçiligini öpçün etmek bilen önümlen görnüşine dünýä bazaryndaky ornuny hassa giňeltmegi maksat edilýär. Ma'lum şäheri ýurdumyzda hususy pudaň ösdürilmegi, häzirki zaman bazar guruluşynyň giňden ornaşdyrylmagynyň hasabyna milli ykdysadyýetde terekeçiligiň paýynyň ýokarlandyrylmagy, hormatly prezidentimiziň başçylygyna amara aşyrylýan durmuş ykdysady siýasatiň strategik uğurlarynyň biridir. Arkadaşly gahrman serdarymyz innowasion ykdysadyýety kemale getirmekde hususiýetçiligiň başlangyçlaryny gollaýar. Şunun netijesinde Türkmenistanyň tenagaçylar we terekeçiler birleşmesiniň agzalary ýurdumyzda azyk we harit bolçylygynyň öpçün edilmegine, täze iş orunlarynyň döredilmegine sallamda goşant goşýarlar. Türkmen terekeçileri daşary ýurtlardan getirilýän haritlaryň orny tutýan we eksport edilýän önümleriň öndürilişini barha ýokarlandyrýarlar. Garawum hojalyk jemgyýetiniň hunermenleri ýurdumyzda terekeçiligiň ösürilmegi, hususy önümçiliklerin döredilmegi we wataky giň mümkinçilikler hemde olara döwlet tarapyndan berilýän gollawlar üçin Türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadağymyza hemde arkadaşly gahrman serdarymyza hoşarlyk sözlerini beýan edýärler.